Sen maňa dilek et käbäm. Dilekleriň bilen ganatly guşmen. Asman bilen zemin gapşan çagy. Seniň dilekleriňden tapýaryn işmen. Sen maňa dilek et käbäm. Seherde, savada, şamda, şapakda. Seniň bilen hiç gorky ýok, ürkü ýok. Paniniň silleri galýat topukda. Sen maňa dilek et käbäm. Diýäými kimiň ýok, yetenok, nämeň. Dilekleň dergäkde kabul bolanyny Nuhun tupanyna dözgeler gämem. Sen maňa dilek et käbäm. Dilekli wennesin Allah ýalkandyr. Seniň keramatyň doga dilekleň peygamlaryň oklaryna galkandyr. Sen maňa dilek et käbäm. Dilekde ulolup oňolanyň men. Dilekleň bolmasa dünýäň hupbatyn mehribanym nädip oňoraryn men.